taksimi miras barada görülýän zat, o da ırsegede qalanna kän hak horila bolýa. Kän zulümli bolýa. Kän nadide tutulýan zatly bolýa. İnnilmeýän zatly bolýa. Hudaý Taalaň muraat edip koyan zadyny, Hudaý Taalaň edaletinden, şeriatinden kän ýerde adamla azyk bolýan zat şumat. Nagat yetimleň haklary ilýe. Hay üstünden bir hakkından defa etjek adam bolmansaň, yetimleň haky kän ilýe şu barada. Ya kän zäifleň bir kömekdeş müň hakyn sorap berjek adam ýok diýilakydany, kän zäifleň haklary gitýe. Adam zerengi yetýär, datga gatnaýa, öz adyny geçirýär, perwendäni urupdyr, dogollarynyň habary ýok, aýallygyň pakyrda hiç datdan habary ýok. Kän zerengiyle bilen, hilele bilen, ýa dädesine bir zatlar etdirmek bilen kän adamlaryň haky ýelýän zatçy. Ya nagad zinanala wa zinanala erso mirasdan mahrum galynýar hemmeti. Ya sen irsalasan aýallygyna aýdylýar, gaftanna gelama, gaftanna gözlama. Sana yeten zadı alasan doğanım da ba diyama. Hudaýyň halal eden zadyny nagat hakları ilýämiň bilen ya bir zorlu bilen güýçli bilen Hazreti Sadi nagat awadan aýtdy. Zurat er piş mirevet bama ba Hudawende gaybdan nerevet. Zurmendi mekon ber ehli zemin ta duay ber aseman nerevet. Ay on hakyn sorajak adam ýok. On tarafından keplecek adam yok. On hakkını iyi dargacak adam yok diyakadani. Zor bilen, hile bilen, hokka bilen, zerenlik bilen alyan. Zuret er piş mirevet bama. Yerin yüzündeki bendeli bilen şayet zorun öve düştün ha. Şayet gitsin ha. Emme ba Hudawende gaybdan nerevet. Ol Hudaýa güýjüň yetmer hiç wagtda. Birden asmana garşy nesen ýygyňdan doga gidamasyn. Hudaýa şemeň başymdan sawulmatdy. Hudaýa men hakym şondan eversene diýip beddoga asmana garşy gidamasyn. Bir dikkat edilmeli zatçy. Emme erso miras barada yusikumullahu fi awladikum. Lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Zinana nämalýa, erkek nämalýa, ogul nämalýa, ene nämalýalyn Hudaý Taala öz açyklap berýär. İzinden aýtýar farizaten min Allah. Allah'dan bir farz edilinen zatçı diye Hudaý Taala. Vasiyeten min Allah. Hudaý Taala'dan bir vesiyetçi diye Hudaý Taala. Yubeyyinullahu lekum. Allah şin size açıklap beyan etip berýär diye Hudaý Taala. Tilke hududullah. İzinden aýtýar Allah şu Hudaý Taala'ň goýan haddi diye. Şu Hudaý Taala'ň goýan haddi diye. Haýsy bir adam Allah'ın haddinden geçse on jaý ot bolar diýakydan Hudaý Taala tehdit etýär. Emme jamiamizden kän sehlen galyle bolýar bu barada. O doganyň bilen nämeň üstüne? Äper kiçik dünýäň üstüne mi? Düýnätdimi? Näçe ýyl mundan önce dätdim bir saçaň maşynda tutdum. Ay dogonjygym menki bolmasyn, senki bolsyn niýetdiň. Buňkunyň äper kiçik dünýäňden sirim aran kepleşmäni, sele-i rahimi gat etmeklik muň öz olokon günälerden. Oň üstüne de beter janyň ýandyrýan zat öz yakynyň zulmi, öz yakynyň ýüregi agyrtmasy başga ýüregi agyrtmadan beter bolýar. Ay kadimde bir hindi demirlerden bir kılıç becerilýänmişdik. Wagşy hindi kılıçla bilen vurulsa gawrakdyr diýipdir. Öz yakynyň sen ýüregiňe agyrtsa sana zulmetse diýip aýtýar. Şol hindi demirle bilen kılıçla ýatylýan keskir kılıçla ba, şola bilen sen ennamyň dilik edilse gawrakdyr. Öz yakynyň, öz dogonjyň indemelekden eger hakym diýip gelsen, ırsym diýip gelasan, gafimden gelmersiň diýse, men aýtýan zat ol keskir kılıçdan nada keskirrek bolýar. Aglap arada bir orf bolup galýar-da. Ay sen näme diýäň diýerler. Meselen bir 4 tane aýallygon galypdyr, 3 tane aýallygon ma erkek dogolly bir tarapda oturýar, aýallygollarda goýýarlar, hemme feşarda şol inki olokon aýallygyna düşýär-de pakyr. Kiçik aýallygollar aýtýar, sen alsaň biz de aljak diýerler. Sen geçseň biz de geçýäs. Hemme feşar şol olokon aýallygynda durýar-da. Bu taýda erkek dogollarda indi şu alyamiýa almaýamy. Hemme feşar şol olokon aýallygyna düşýär-de. O soňra bir aýallygon men geçdim diýse, o aýallygolary ezýet berýär. Biz aljak etdik, bizim günemiz şüzretdi. Sen näme diýip geçýäň? Eger de men aljak diýse, ýene bir olokon dogolly, o dogolly bilen gawy bolýar ha. Bu olokon men aljak diýene deslap, sen aljak diýdiň diýip ýamany biderek işi bolup galýar-da. Taksim ediljek bolanna her kimiň haky näzire ýetýär.
Böyle akıdancık sen hakkın şi, sen hakkın bi, sen hakkın bi, buları da bi etye. Ondan sonra hakkın kököz, inni özü bilye, inni geçenden sonra bolye. Emme ol häzir haqqy paylanmaka, haqqa aydylmaka, näme yetýän agdylmaka, o geçtim diýmän özüniň häzir gurrunma. Be häzir dogry däliniň özüne gurrunma. Ol hemmeniň haklaryny bölüp bermer. Resulullah aleyhisselam aýtdy: bir musulman adamyň maly halal bolmar diýipdir. Meger ýüregi tam, ýüregi kamil razyçylyk bilen, rizayet kamil bilen saňa bermese, ol mal dogry bolmar diýipdir Resulullah aleyhisselam. Ol mal dogry bolmar, ony öňçe kamil ýüregi bilen razy bolýan bölüpçik berilmeli. Şol bölünenden soňra menne berse tamam bolýar. Emma ýa öňçäden sen geçýäňmi, ýa geçdiňmi, bizre taksim etmek ol dogurdatda. 30 ýyl geçipdir, men aljagdym, soňra dawa bolup, 30 ýyldan soňra 20 ýyl geçipdir, soňra men aljak. Izinden bu gurrunlara var ya. Bir Hudaý Taala meni täkid edip, uzak edip aýtýanymyz mümin musulman dogully Hudaý Taala şu barada tilke hududullah. Şu Hudaý Taalaň haddi diýe Hudaý Taala. Her zada bir had şekilli, bir merz şekilli. Şunu raýat edin diýe Hudaý Taala. Şondan sirem uzak edilli Hudaý Taala hemmemize eserini goýsun inşallah. Bir wagtda sizre bolunan bolsa, dünýä gyzylan bolsa, nefsi allanan bolsa, adam ey dünýäň hoppu we nefs we adam bir allanan bolsa, bir wagtda da hak barada taksimle etmeklik barada bir gurrunle bolan bolsa, ol dünýä goýulmany şu dünýede razy edeýliň, razy edeýliň, razy edeýliň. Aňyr taraplada ey bize bir ýalňyşlyk bolupdyr, ýa atamyz fakir şeýle bolupdyr, şeýle taksim edilipdir. Janejeke sen razy bol, ýa sen agam, sen emum, sen razy bolýyp şu dünýede razyçylygyň aleyliň. Aňyr tarafada şeýle barlanna, ola da baýat razy bolanmaly. Bir zadyň üstünden bir zat berip razy edilsin, bir zady tawafuk edilsin. Be her hal bir zadyň üstünden razy etjek bolunsa, aňyr tarapda razy bolmalydyr. Şur gaýdy kolliýa bir wagty bir bilen ökeli bolýan, kineli bolýan. Ay bir saňa gelýär, jan dostum men ýalňyşdym, menden razy bol. Ýüzüň sawuk gitmeklik. İmam Şafii rahmetullahi aleyh aýtdy: "Men usturdiya felem yarda fe huwa şeytan." Haýsy bir adam jan menden razy bolýar gelinse, o da ýok men razy diýip dursa, şo razy diýen adam o şeytandyr diýipdir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Bir ýalňyşlyk bolupdyr. Inni men bagyşla, inni men jan men bagyşla ýalbarýan razy bolyp bir adam gelse, ola adam bagyşlamasa şol adam o şeytandyr diýipdir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh.